Salam yani hormatly adamlar. Garaşda baqy bir taraf yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen täşdirýän Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiziň adyna gelen hat bilen tanşadýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň al hedrati Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Sizin al hedratiňiz hormatly prezident. Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne aş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň adyndan hemem hut öz adymdan awada milli syýahatçylyk dowlugyny, dostluk, özara hormat goýmak, ananşmak we düşünşmek ýagdaýyna oňy netijelere beslenen Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň 3-nji konsultasiýa dowuşunyň üstünlikle geçirilmegi münasibetli gutluklaryny beýan edýän. Bu dowuşuk bilelikdäki beýannamanyň kabul edilmegi bilen jemlenýär. Onda bu forumyň Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda özara düşünşmegi putulandyrmak işindäki ähmiýeti belenilýär. Hemem Sewitiň ýurtlarynyň bilelikdäki başlangyçlary esasyna parahatçylygy, durnuklugy we howpsuzlygy öpçün etmek meselelerini Sewit jewsleşigi ýene bir gezek tasdiklanylýar. Siziň başlangyjyňyz boýunça şanly forumyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogunyň gurulanyny üçin aýratyn hoşallyk bildirmek isleýän. Zenanlaryň forumy biziň ýurtlarymyzyň gender deňligini öpçün etmek boýunça tejribe we gazanlan üstünlikleri alşmak hemem umumy bähitlerimizde kybap gelýän hyzmatdaşlygyň ähli ulgamlaryny zenanlaryň arasynda Sewitleýin özara gatnaşyklary ösürmegiň mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşmak üçin netijeli çäre öwrüldi. Şeýle-de 6 awgustda geçirilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysady forumy, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň milli önümleriniň halkara sergisi, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň halklarynyň milli tagamlarynyň halkara festivali, hemem Merkezi Aziýa ýurtlarynyň medeniýet we sunat usatlarynyň dörejilik dowuşugy hemem dawaraly konserdi Merkezi Aziýanyň halklarynyň ägirt uly mümkinçiliklerini hemem ruhy baýlygyny sağlaşykly beýan etdi. Hormatly Gurbanuly Melikulowyç, size Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň hemmetiniň gatnaşmagyny gurulan bu örenmekm waka, şeýle-de sammitde gabatlanyp gurulan ykdysady we medeni ähmiýetli ähli çäreleri gatnaşmagy çaklygyňyz üçin tüýtürekden hoşallygymy beýan etmäge ruhsat edin. Merkezi Aziýa döwletleriniň Birleşen Milletler Guramasy bilen Merkezi Aziýa Sewitine parahatçylygyň, durnuklugyň hemem awadançylygyň öpçün edilmegine gönükdirilen hyzmatdaşlygyň emele gelen derejesine ýokary baha berýän. Ýokary derejedäki konsultasiýa dowuşuň gurulmagynyň hemem geçirilmeginiň bir tarap Türkmenistanyň Merkezi Aziýada halkara parahatçylyk we ananşmak ýylyna parahatçylyk we Sewit hyzmatdaşlygynyň putulandyrylmagyna örenmekm goşuntlarynyň biri bolanyny aýratyn yntamak isleýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen Natalya German, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarnyň ýürütüw wekili, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne aş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň ýol başçysy. Şogun Owu hojuluk toplumynyň binasyny Hazar deňdiniň daşky gurşawyny gormak boýunça hyzmatdaşlyk atly ilmi amal maslahat geçirildi. Şanly sene Hazar deňdiniň gününe başlanan bu maslahaty hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça Türkmenistanyň Owu hojuluk we daşky gurşaw gormak ministrligi, suw hojulugy baradaky döwlet komiteti hemem Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň gollaw bermegine Hazar deňdi instituty bilelikde guradylar. Hazar deňdiniň güni Hazar ýaky döwletlerinde de her ýyl belenilýär. Hazar deňdiniň gününe başlanyp gurulan çäreleri gatnaşyjylar ýurdumyzyň gözel tebigatyna, şolsanda Hazar deňdiniň biologik dürlügine bagyşlanan sergi bilen taşdylar. Maslahatyň işine şolsanda göni weje aratlaşyk arkaly Azerbaýjanyň, Iran Islam Respublikasynyň, Gazagystanyň, Russiýa Federasiýasynyň we Türkmenistanyň degişli ministrlikleriniň, pudok edaralarynyň, ilmi merkezleriň ýol başçylary we hünärmenleri, şeýle-de Hazar ýaky ýurtlarynyň biziň ýurdumyzdaky elçixanalarynyň we halkara guramalarynyň şolsanda Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň, daşky gurşaw boýunça maksatnamasynyň, azyk we owu hojuluk edarasynyň, Merkezi Aziýanyň Sewitleýin ekologiýa merkeziniň, Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlyk jemgyýetiniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatyň gün tertibi Hazar deňdi Sewitine ekologiýa awadançylygyny öpçün etmekde, kenar ýaky döwletleriň hyzmatdaşlygyny ösürmek, dürli ugurlaryny öz içine alýan ähmiýetli taraplary bilen tapawutlandy. Maslahatdaky çykyşlarda hormatly prezidentimiziň Hazar deňdiniň deňiz gurşawyny gorap saklamak barada
adaky siýasatynyň öňe sürýän başlanýşlarynyň ýurdumyzy üstünlikli durmuşa geçirşi aýratyn bellenli. Hazar deňiziniň ören özboşly ekologik ulgamyny gorap saklamak, oň gaýtalanmajak suw biologik sirişdelerini aýagly peýdalanmak, biologik dörilligini baýlaşdyrmak we bugurda alınıp barlayan almy işleri boýunça hyzmatdaşlygy hasam işçiňleşdirmek zerurdygyny ýytaldy. Sebäpde hidrometeorologik gulluklar tarapyndan taýýarlanýan maglumatlaryň taýyklygyny, ygtybarlygyny ýokurlandyrmakda Hazarýa döwletleriniň arasyndaky oňyn tejribeniň ähmiýeti belenildi. Degişli ugurlary boýunça alınıp barlayan almy işlerini bilelikde geçirmek boýunça uly mümkinçilikleriň bardygy, şeýle-de hyzmatdaşlygy ösdürmek möhümdigini ýytaldy. Çykyşlarda hormatly prezidentimiziň Hazar deňiziniň ekologik ýagdaýyny gowlandyrmaga gönükdirilen halkara hyzmatdaşlygy ösdürmek babatda geçirgen giň möçürli işleriniň şolsany 2019-njy ýylda Türkmenbaş şäherinde hormatly prezidentimiziň başlanjy bilen geçirilen 1-nji Hazar ykdysady forumynyň ähmiýetini aýratyn bellediler. Alma amal maslahaty gatnaşylar Hazar deňiziniň gününe başlanan çäreler guramakda döredip beren ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize sag bolsunlaryny aýtdylar. Hazar deňizi dünýäde eň uly içerki suw ulgamydyr. Deňizleň arasynda Hazar tebigy künjekleň gözelligini we köpdürligini, baý tebigat we haýwanat dünýäsini saklap gelen hemem adamzadyň genji hazinesi diýilip hasaplanýar. Ösümlikleň 500-den gowragyny we jandarlaryň 850 görnüşini şol sany seyrek duşýan we endemiki Tebigaty gorumak boýunça halkara birleşiginiň Gyzyl kitabyna girdilen jandarlaryň 300 goluýuny deňiziň çuňluklaryna we kenar ýakasyna duşmak bolýar. Deňiziň bu tebigi baýlyklaryna aýagly garamak we artdyrmak, daşky urşawyň awadançylygyny saklamak arkaly deňiziň jümmüşine yerleşýän ummasyz mineral baýlyklarynyň hemem uglewadar we sirişdeleriniň gorlaryndan rejeli peýdalanmak Hazar sewtinde ýaşaýan, şeýle-de ýer ýüzündäki halklaryň rowaşlygyna gönükdirilen hut şu maksatlar hormatly prezident tarapyndan ekologiýa boýunça ýürüdilýän hemem işçiň ýagdaýda halkara hyzmatdaşlarynyň çäklerine jogapkärlik berje edilýän syýasatyň özüni düzýär. Hazar deňizini daşky gurşaw gorumak, oň baý tebigy we biologiýa sirişdelerini aýagly peýdalanmak halkara ekologiýa hyzmatdaşlarynyň möhüm ugry bolup durýar. Hazaryň ekologiýa awadançylygyny saklanmagyna möhüm ähmiýet berilmegi baý we köpdürli haýwanat hemem ösümlik dünýäsi bilen hakyky merjene öwrülen deňiziň esasy derejesiniň çäklerini aýratyn ähmiýetlidir. Hazaryň ekologiýa taýdan arasy kenaryna ýerleşýän Hazar döwlet tebi gorahanasy özboşly ajaýyp toplum bolup durýar. Bu ýekenjoň haýwanat hemem ösümlik dünýäsiniň ýüzlerçe görnüşleri dünýäniň biologik dörilliginiň bahasyz genofonduny düzýär. Bu ýerde dünýäniň hiç bir ýerine gabat gelmeýän ösümlikleriň görnüşleriniň bardygyny bellemeli. Gorahanyň çäginiň ýokursyny göçýän guşlaryň Merkezi Aziýa we Günnäwür Afrika ugurlary kesişýär. Deňiz aýlygy we suw batgalyk ýerler millionlarça guşlaryň düşläp geçýän, hurtgalaýan we gyşlaýan künjek bolup hyzmat edýär. Hut şonuň üçin bu ýerler halkara ähmiýetli künjek derejesi bilen Ramsar konwensiýasynyň sanawyna girdildi. Türkmenistanyň Owa Hujulky Daş Gurşaw gorumak ministrliginiň Daşky Gurşaw gorumak gullugynyň Hazar ekologiýa gözükçilik gullugy Hazar gününiň bayramyny özboşly zähmet üstünlikleri bilen garşyladylar. Şogun Paýtagtymyzdaky ýurdumyzyň içeri işler ministrliginiň Mälik Guly Berdimuhammedow adyndaky 10.01 harby bölüminde Merdanalyk mektebi ady bilen dawral çäre geçirildi. Ol Türkmenistanyň ýaralyşlarynyň belen serkerde başly goşun generali hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedowyň mehriban kyblasy içeri işler edaralarynyň hormatly veterany Mälik Guly Berdimuhammedowyň nusxuluk ömür ýoluna bagşlandy. Çäre ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň harby gullukçylary we serkerdeleri, harby talipler, içeri işler edaralarynyň veteranlary, köpçülikliň habar berişdirýärläriniň wekilleri, görnükli ýazyjy şahyrlar hemem harby hukuk goraýjy edaralarynyň aýdymsal toporlary gatnaşdylar. Merdanalyk mektebi ady bilen geçirilen dawaral çäre gatnaşylar ilki bilen Ahal vilayatynyň Göktepe trawynyň Azgan şäherçesindäki 27-nji orta mektepde döwlet başdanmynyň atasy Berdimuhammed Anaýewiň ýadygarlygina gül destelerini goýdular. Çünki hormatly prezidentimiň atasy Berdimuhammed Anaýewiň ömür ýoly ýurdumynyň ýaş nesiller üçin watançylyk mektebidir. Sonra çäre gatnaşylar içeri işler ministrliginiň Mälik Guly Berdimuhammedow adyndaky 10.01-nji harby bölüminde hormatly prezidentimiň mehriban kyblasy içeri işler edaralarynyň hormatly veterany Mälik Guly Berdimuhammedowyň ýadygarlygyna gül destelerini goýdular.
Bellenşýaly hormatly prezidentimiň mehriban kyblasy Mälik Gulagy ýaşan manyly ömrüni halkyna, mehriban topragyna bagyş edip, watan söýjüligiň, insanperwerligiň we belent adamkärçiligiň mizemen nusgasyny görkezdi. Mälik Gulagy 3 tane ýürüýte, 2 tanam ýokary bilimiň eýesi bolmak bilen durmuş baskançaklarynyň barasyna jana ýaman, hünär usfatlygy bilen zähmet çekdi. Ol nirede okasa da özünün giti ukybyny, ýatkeşligini görkezdi. Täze bilimleri el almak bilen ol öz dünýä garaşyny kämilleşdirdi. Mälik Gulagy ähli zada duru akyl, pekim paýhas bilen çemeleşdi. Durmuşda hemişe sagdyn pikire golluk etdi. Bu wasa harby gollugy unajaý döwri wap geçmäge, Içeri işler ministrliginiň bölümçileriniň şahsy dünüminiň arasynda wagt nesihat, siýasat terbiýeçilik işlerini dogry meýnamlaşdyrmagy we alyp barmagy, düzgün nizamy pogtulandyryp, jogapkärçiligi ýokarlandyrmagy oňa kömek etdi. Merdanalyk mekdewatly edebi sahada çykyşyň ýerine ýetirmek bolsa, watanyna ömür örküni baglan, gaýratlylygyň menet nusgasyny şuňky we geljeki nesilleri edebi miras goýan beýik insan Mälik Guly Berdimuhammedowyň öz nusgalyk ömrüni ýaş nesilleriň alimli, bilimli, sowatly bolup ýetişmegine, mehriban watanymyzyň asudalygyna, halkymyzyň bagtýalygyna bagyşlanlygyny açyp görkezdi. Çykyşlaryň barşynda Mälik Guly aganyň işlän döwrüne, özüni işine ustat, tertip düzgünli, ýokary ahlakly, özüne we garaman aklary ören talap edici serkerde hökmüne tanadan ygnytaly. Şoňa görä Mälik Guly Berdimuhammedow gulluk döwrüne jenaýatçylygyň öňüne almak, jemmeçilik tertibini öpüşinipek orna bir kemsiz işleri bitiren üçin Içeri işler ministrliginiň ýol başy düzüminiň bir näçe hormat hatlaryny döşe daqylýan nişanlary we köp sany medallary hemde beýleki syýlyklara münasip boldy. Bu syýlyklar Mälik Guly Berdimuhammedowyň Içeri işler ministrliginiň düzümine bir kemsiz gullugynyň aýdyn nişany urly. Bu bolsa ýaş hawa gullukçylar üçin uly görülemekdedir. 1980-nji ýylda podpolkownik harby derejesi bilen Mälik Gulagy hormaty din jalşajykdy. Bular barada bu ýysan bilen çykyş edenler söýlerini dowam edip, Mälik Gulaganyň ömür ýolunyň häzirki we geljeki ýaş nesiller üçin watançylygyň, halkyň asudalygynyň goragyna durmagyň hemişelik nusgalyk mekdep bolup durýanyny aýratyn bellediler. Şonuň bilen baglykda çykyş eden Türkmenistanyň gahrymany, Türkmenistanyň halk ýazyjysy Gözel Şaýgulyň aýdan sözleri aýratyn täsirli boldy. Aslyň adama asyl gerek, aňyry gerek, tey gerek, teykar gerek. Atany dirildiýen ogullar gerek. Gahrman arkadagymy diýal ogullar barka atalar dünýäden gidýänler. Olar ömürlük galýandyrlar. Ýaşýandyrlar. Ýaşadýandyrlar. Şoň üçin gahrman arkadagymyzyň kyblasynyň hemişe ýanyňyzdadygyny unutmaň. Siziň başarjanyňyzda da, batyrlygyňyzda da, edermenligiňizde de, edenligiňizde de sen edip durandır. O sizin ýanyňyzdadyr mehribanlar. Gahrman arkadagymyzyň ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny beýik Allahdan dileýän mehriban. Heniz görülmedik esret çağly sen, gahrman, mehriban, arkadagly sen, beýik oğluň ykbalyna bagly sen. Garaşsız watanım, Türkmenistanım. Şeýle çykyşlaryň dowamyna watan söýjülik kasama we pal bolmak baradaky aýdymlar ýaňlanyp, arkadagyň mert pederi, görüllämiz arkadagyň kyblasy diýen aýdym sahada çykyş bilen sahlaşyk goşdy. Öz ene topragynyň hakyky watançysy Mälik Guly Berdimuhammedowyň nusgalyk görülesi nesiller üçin şuňur watan söýjüligi, merdanalygy, asudalygyň, parahatçylygyň goragyna sak durmagy belent çağışdyr diýilip, soňra dowam eden çykyşlarda ýygydeliniň taly. Mundan başga çykyşlarda bellenşýäli hormatly prezidentimiz özüniň Mert ýigitler gaýrat üçin dogulýa atly ajaýyp kitabyna il ulsamyň ardy hem asudalyk Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň düdümindäki gulluklaryň aladasam asudalyk. Olar asudalygyň goragyna durýarlar. Bu gullugyň işiniň özüme has ýakynyny şu ýerde ýaňlasam dogry bolarmy diýen. Men Türkmenistanyň Içeri işler edaralarynyň gullukçysynyň maşgalasyna terbiýelendim diýip belleýär.
Hakykatdan hem hormatly Belent Serkerda başymadan her bir işde görkezýän Belent görülüsi, Mehriban kowlasy, Mälikuli Berdimuhammedowyň baý durmuş we zähmet tejribesiniň asly maşgala terbiyesiniň netijesidir. Şol maşgalada terbiyelenen ogul bugün günde halkyň ykbalyny gerden ally we öz halkynyň esretli, awadan durmuşda ýaşamak üçin ähli tagallalar edýär. Türkmen halkyna her bir perden üçin pederiniň ömür ýoly hemişe görüllü bolýar diýilýär. Bu düşünje hormatly prezidentimiň maşgalatyna da arka dowam edip gelýär diýilip çykyşlardan ataldy. Elbette öz bütün ykbalyny Mehriban halkyna ak ýürekden hyzmat etmäge barşan türkmeniň şuňky we geljeki nesilleriniň bagtyar durmuşynyň hatyrasyna beýgi işleri durmuşa geçiren watanyň wepaly ogly, hormatly prezidentimiň Mehriban howlasy, ilhalar insan, Mälikuli Berdimuhammedowyň edermenligi, şöhraty zähmet we durmuş ýoly watan gorugçylar üçin görülle mektebidir diýilip dowamly belenip geçildi. Şeýlede çykyş edenler 10-11-nji hary bölümine Mälikuli Berdimuhammedowyň adynyň daqylmagynyň münasip ähmiýeti eýedigini, munyň morsa içeri işler edaralarynyň işgärleriniň kalbyny buýsanç duýgular döredenini unutaldy. Bu ýerde Belent watançylyk ruhyna terbiýelenýän asudalyň gorugçylary mukaddes borçlaryny agry bilen haklaýarlar. Şunda Mälikuli aganyň geçen ömür ýoly uly terbiýeçilik we görülle mektep bolup durýar. Dawarada hormatly prezidentimiň öz Mehriban howlasynyň sargytlaryny ýatlap, haýzy kärde bolsaň da, halal zähmetiň hüzýerini görüp ýaşamagyň ören uly bagtygy barady aýdan sözleriniň mysal getirilmegi şäheratnyjlara has uly täsir etdi. Watanyň wepaly ogly Mälikuli Berdimuhammedow hakyna ýatlamalar biziň kalplarymyzda ebedilik saklanar. Goý beýik insan, watançy gerçegiň görkeden gahrymançylygy nesillerden nesillere geçip ebedilik ýaşasyn. Goý peder pendini agrarly, watanyň beýik oglunyň münasip dowamy, hormatly prezidentimiň jany sag, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowaçlyklary wetsensin diýilip çykyşlarda öwran ataldy. Dawarada Mälikuli Berdimuhammedowyň sözlerine döredilen köpekliň däňäni hemde rowaçlyga ak ýollaryň arkada Türkmenistan parahatçylygyň anaşman watan diýen aýdymlar şeýlede ediz arkada diýen edebi salyçyk joşguny ýerine ýetirli. Dawaranyň ahyrlyň adamlaryň adyndan Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň Belent Serkerda başly goşun generaly Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul edildi. Hormatly prezidentimiň AK Party bermegi bilen döwür we binalar toplumynyň açylmagy münasibetli ýurdumyzyň goranmak ministrliginiň döwlet serhet gullugynyň guramagyny hoşallyk maslahatlary geçirildi. Olara işe häsiýet mahsus boldy. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçlerine hormatly prezidentimiň gatnaşmagyny, harby deňiz güýçleriniň täze harby binalar we deshalar toplumynyň açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli geçirilen hoşallyk maslahatyna ýurdumyzyň harby deňiz harby gullukçylary hemem harby hukuk goragy edaralaryň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatyň dowamyna çykyş edenler ähli amatlyklary bilen täze harby binalar we deshalar toplumynyň ulanmagy berilmeginiň milli ýaragly güýçlerimizin kuwwatyny hemem gorunç ukyny artyrmakda, watanymyzyň deňiz geňişliklerine parahatçylyk we awadançylygy öpüşün etmekde ören uly ähmiýetiniň bardygyny bellep geçdiler. Toplumyň dolanýyş binasy halkara ölçülerine laýyklykda enjamlaşdyrylyp, onu ornaşdyrylan tilsimatlar ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň binýadynyň kemilleşdirilmegi ugruny beýmeçör tagyllaryň durmuşa geçirilýänini suwz edýär. Şeýlede maslahata gatnaşyjylar bina edilen täze harby bölümiň çägindäki deshalyň köp taraply häsiýetini harby gullukçylar we ulan maşgalalary üçin gözüňde tutulan mümkinçiliklere buýsançlygyny bellep geçdiler. Şeýle döwrewap toplumyň hemem deňiz han asly täze harby geminiň ulanmagy berilmeginiň harby deňizçiler üçin mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli ajaýyp bayramçylyk sowgudyny öwrülendigini buýsanç bilen nyktadylar. Hoşallyk maslahatynyň ahyryna oňa gatnaşanlar watanymyza wepaly gulluk etmek, hemem öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin döredip berýän ajaýyp mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüýtürekden hoşallyk bildirdiler. Hemem Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň kuwwatyny berkitmekde durmuşa geçirýän işlerine ruwaçlyklary arzu etdiler. Mukaddes garaşdyrlygymyň şaly 30 ýyllygynyň öňü sürýetinde hormatly prezidentimiň AK Party bermegine bina edilen täze döwrewap ajaýyp binalar toplumynyň açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň serhet birikmelerine, harby bölümlerine, serhet awat, döwlet awat, ýurt awadan tämin asman, alkyş bolsun arka daga jigerde jan Türkmenistan ady bilen hoşallyk maslahatlar geçirildi.
Bu boýsançlyk waka Türkmenistanyň döwlet serhetdurlygynyň taryhyna altyn harplar bilen ýazylyp, muhaddiýat garaşdyrlygynyň şarly 30 ýyllyk toýuna uly ruh bilentik bilen barýan watan gowrugçylarynyň toý şatlygyny goşulandyrdy. Maslahatlarda çykyş edilýär watan gowrugçylary hakynda ýeri-derli aladýan hormat prezidentimize hoşarlyklaryny beýan etdiler. Şeýlede hemişe öýleriň hünär hem töwüşiň taýýarlyklaryny kämilleşdirip, muhaddiýat borçlaryny ak yürekden berja etjekler barada anandyrdylar. Harbiy gullukda, edermellikde her zaman harbiy tehnikalarını ustatlyk bilen dolandyrmakda, töwüşen yaraglardan mergellik bilen nişana ok atmakda nussoluk şahsy görellik örkeden hormat prezidentimiziň merdana serhetçileriň muhaddiýat gulluklaryny münasip berja etmäge döredip berýän döwrap mümkinçilikleri. Watan gowrugçylaryň ýaşaýyş durmuş gulluk iş şertlerini gowlandyrmakda durmuş geçirýän taryhy işler üçin boýsançly ýanglanýan alkyş sözleri ähli watan gowrugçylarynyň kalplarynyň mukamyna öwrüli. Türkmenistanyň Suwhujulugy baradaky döwlet komitetiне geçirilen hoşarlyk maslahatym işçi häsiýeti wetlenni. Ulu Balqan welaýatynyň Bereket etrawyna gowrumy 18 million kub metr bolan Suwhudanyň gurulyp ulanmagy berilmegine bagşlandy. Maslahatda çykyş edenler geljekde bu howdanyň Bereket etrawynyň ekrançylyk ýerleriniň meýdanyny geňeldip bol hasyl öndürmekde uly ähmiýetiniň boljokdygyny bellediler. Hemem şu möhüm gidrotehnika desgany gurmagy ähli mümkinçilikleri döredip beren hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Şeýlede çykyşlarda gurulyp ulanmagy berilen Suwhudanyň sany ulga markaly dolandyrylmagy we gözegçilik edilmegi, ol ýerde howdana ýerýän we çykýan, şeýlede howdany toplanan suw mukdaryny takyk ýüretmek üçin gurnulan sany ulgam enjamlarynyň işleýişi, şeýlede howdanyň suwunyň dolandyrlyşy babatda bellediler. Şeýlede ýurdumyzyň suw serişdelerini taýşytly we netijeli peýdalanmak, goşmaça suw gorlaryny döretmek, o hojuluk ekinlerinden bol we ýokary hilli hasyl almak, ekrançylyk ýerleriniň medeniýetini ýokurlandyrmak hemem howdanyň gurulmagynyň esasy maksadynyň derýanyň aşağı akymyna güýz we kış döwürlerini suw toplamakdan, Garagum derýasynyň suw akymyny sazlamakdan we ekin meýdanlaryny suwuryş suw bilen bökdöşsiz öpçün etmekden ibaretlik babatda ähmiýetiniň uly boljakdygyny tadylar. Suw hojuluk işgärleri ähli gollawlary üçin hormatly prezidentimize hoşarlyklaryny beýan etdiler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne döwlet başlarymyzyň güneşli diýarymyzda kiçi we orta telekeçilik gollamak we ösürmek barada diýen ýadawsyz aladasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahal welaýatynyň çar kunjyny gurulyp ulanmagy berilýän önümçilik kärhanalaryň ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny puwtulandyrmagy, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny hasam ýokurlandyrmagy, şeýlede täze iş orunlarynyň döredilmegine uly ýardam edýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Bekerden etrawynyň Garagan owasynyň çägine ýerleşýän gazy beton önümlerini önürgen o kyply kärdeşleri hususy kärhanasam aýdyň misallar. Ahal welaýatynyň Bekerden etrawynyň Garagan owasynyň çägine bina edilen ukyply kärdeşleri hususy kärhanasynyň gaz beton önümlerini öndürýän toplumynyň umum tutýan meýdany 25 hektara barabardyr. Ýylla 70.000 tonna guru gurulşyk garyndylaryny we 180.000 kub metr gaz beton öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhana daşar döwletlerden getirilen inkämil tehnologik enjamlar bilen üpçünedildi. Toplum çäge ýuwlayan guru guruluş garyndylaryny, gaz beton kerpiçlerini, dikdegirmen we hek öndürýän bölümlerden ibaratdyr. Guru guruluş garyndylaryny we gaz beton kerpiçlerini öndürýän bölümlerde çiğmal hökmünde sement, kvarts, çägesi, öwelen gips daşy, sönmedik hek we beýleki zerur serişler ulanylýar. Ukyply kärdeşler hususy kärhanasynyň dikdegirmen bölümine ölümçilikde ulanylýan hek daşy we gips belli bir ölçekde öwelýär. Kärhanada çiğmallar döwýän bölümiň hem bardygyny aýtmak gerek. Bu ýerde dürli ölçekde gaz beton kerpiçler öndürilip, olar ýurdumyzda giň ýerinde ýaýwanlandyrylan guruluş meýdançylaryna ýerli ýetirilýär. Ýerelen aýtsak, bu kärhanada öndürilen guruluş örnümleri daşar ýurtlara eksport edilýär. Bu ýerde 150 iş oruny döredilendir. Şeýlede işgärleriň has öndürjükli zähmet çekmekleri üçin oňoýly şertleriň döredilenligi bellerlikdir. Türkmenistan parahaçylygyň öňçmen watany ýylyna ýurdumyzyň edara kärhanalaryny täze zähmet galkynşy gurşawaly. Hormatly prezidentimiziň amalaşyrýan beýik işlerine dahilli bolmak islegi häzir her bir adamyň baş maksadyna öwrüli. Şonuň üçin hem halk hojulugynyň ähli puwduklaryny gowunurjy netijeler gazanmagy tarap ynymly ugralnýa. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň daşawy şäherindäki paýta egirji kärhanasynyň gazanýan üstünlikleri diýsen gowunurjydyr.
Hormatly prezidentimizin ak patasy bilen ulanmaga berilen daşow şäkernäki paýta irji kärhanasyna ýaşlaň ýüzler çöti ýokary hulentlik bilen zähmet çekeler. Bu ýerde işlen gijeň ýüzlerini alınıp barylmagy her iş gününi ýokary üstünliklere beslemeklige mümkinçilik berýär. Taryhy wakalary, şanly seneleri, toý bayramlara beslenýän Türkmenistan parahaçylygyny anaşmaň watany ýylynda şowly iş görkezlerine eýe bolýan paýta irji kärhananyň hünermenleriniň şu ýyly ýokary zähmet üstünliklerini beslemeklige bolan hyjywlary asla gowşamaýa. Kärhanada önürlen önümler bolsa dünýä bazaryna ýokary isleglere münasip bolýar. Oň önümçilik bölümleri öňde barjy daşa ýurt kompaniýalarynyň dürli görnüşli ýokary önürjülikli egerji enjamlary bilen öpçün edilenler. Bugün şol ösen enjamlar yerli hünermenler tarapyndan başarjaglyk bilen işledilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hünermenliň ählisem özleriň iş ustatlyklaryny ýokary hil derejesinde önürmeklige bagyş edýärler. Netijede önürlýän önümler barha köpelýär. Gazanylýan üstünlikleri kärhanada zähmet çeken işgärleň ählisem özleriniň münasip goşuntylaryny goşýarlar. Yerli hünermenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly önürlýän ýokary hilli önümleri göreniňne gowunç buýsanjyň artýar. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagallasy bilen gurulan bu kärhanada ornaşdyrylan daşar ýurt enjamlary şunuň ýalan beýleki ähli iş şertleri hünermenler tarapyndan gözegçilikde saklanyp önürjülikli işledilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyny 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine münasip goşunt goşmak bu ýerde baş maksady urly. Kärhananyň işgärleri ykdysadiyetimiziň dokma pudugyny berýän kim işelik önsi, kimem gollawy we ýokary hilli önüm öndürmek üçin ähli mümkinçilikleri, ajaýyp şertleri döredip berýän gahrman arkadamyza özleriniň alkyşlaryny beýan edýärler. Kimem Türkmenistan parahaçylygyny anaşmaň watany ýylynyň täze sepgitlerine tarap ynamly barýarlar. Şoňlar deňjaş mögsümine bolýan ýurdumyzyň ministrlikleriniň pudukly dolanyş edareleriniň ýol başlary wagtlaryny peýdaly geçirip, amatly deňjaşyň közýürini görýärler. Hemem hadaryň arasy kenaryna saglyklaryny berkidýärler. Melelizrimizin deňişli çözgüdüne laýyklykda deňjaşda bolýan ýol başly düdümler säher bilen awaza köpügürli sport toplumyna bolup, beden terbiýe maşyklaryny ýerine ýetirdiler. O sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullandylar. Gönüden göne arkadagy prezidentimiziň aladasyny netijesinde Hazaryň ekologiýa taýdan arasy kenaryna emele gelen halkara derejeli deňjaş we şipaxana düzümi ähli amatlykları özüne jemleýär. Bu günjekde köpçüliklen beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak üçin ýokary derejeli mümkinçilikler bar. Deňjaşda bolýan ýol başy düdümler birnäçe beden maşyklaryny berja etdiler. Sagdan durmuş ýörelgesiniň tarapdary döwlet başlarymyz özüniň asly başlanýşlary bilen ähli vatandaşlarymyza odaly bilen ýaşlary şahsy görünli görkezýär. Soňky ýyllarda köpçüliklen beden terbiýe hemem ýokary netijeli sportyň görüşleri bilen meşgullanmak üçin zerur şertler döredilýär. Stadionlar, sport sagaldyş merkezleri, köpügürli sport toplumlary, sagdan durmuş ýöreliglerini kada uran adamlaryň iň gelim gidimli ýerine urildi. Beden terbiýe maşyklaryny ýerine ýetirmek, sport bilen meşgullanmak adamna ruhulentlik, maksady ukunlyk döredýändigini, oň saglygyny berkidýändigini durmuş tejribesi suwd etdi. Şu nukdaý nazardan hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň raýatlarynyň beden terbiýe sagaldyş hereketini, sagdan durmuş ýöreliglerini, durmuş kadasyny öwürmeklerini ündäp edýär. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň ýol başy düdümleri özleri toparlara bölünip sportyň dürli görnüşleri boýunça ören gyzykly bäsleşikleri guradylar. Munyň özi deňjaş mögsümini sagdan durmuş ýöreligleri bilen utguşdyrmak babaty melelizmimiz tarapyndan öňe sürülen başlanýyşlaryň giň gollawy eýe bolýanynyň nowatda suwtnamasydyr. Bu ýerde sportyň dürli görüşleri bilen meşgullanmak giň mümkinçilikler bar. Abadanyň tebigy aýratynlyklar bilen sazlaşygy emele getiren deňjaş düzümi bu ýere gelýän adamlar üçin ýokary derejeli hyzmatlary hödürleýär. Bolsa Thomas mögsümine deňjaşda bolýan adamlaryň şol sana ýurdumyzyň ýol başy düzümleriniň saglygynyň berkidilmegine amatly deňjaş guramakda ähmiýetlidir. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherine şugun 10-njy awgustda saat 20-den 13-njy awgustda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistan hawa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň.
Balqın vilayetine atken bulutlu hava ol gün ordan telesekundu 9-14 metr etiyen şemal ötür. Hava gecesine 25-30 gradus mayıl, gündüzüne 36-41 gradus ısı olur. Ahal vilayetine az bulutlu hava ol demad gün ordan telesekundu 8-13 metr etiyen şemal ötür. Hava gecesine 20-25 gradus mayıl, gündüzüne 35-40 gradus ısı olur. Mara vilayetine açık hava ol demad gün ordan telesekundu 8-13 metr etiyen şemal ötür. Hava gecesine 19-24 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Liverpool vilayetine açık hava ol demad gün ordan telesekundu 9-14 metr etiyen şemal ötür. Hava gecesine 19-24 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Daşoz vilayetine azken bulutlu hava ol demad gün ordan telesekundu 9-14 metr etiyen şemal ötür. Hava gecesine 18-23 gradus, gündüzüne 31-36 gradus mayıl olur. Paytahtymyz Aşgabatda az bulutlu hava bolup, demad gün ordan telesekundu 8-11 metr etiyen şemal ötür. Hava gecesine 22-24 gradus mayıl, gündüzüne 38-40 gradus ısı olur. Yordumuz oyuncu August ayının 10-çyny magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Ezeli vatandaşlara, häzirki wagtda Thomas Paslanyň dowam edýän günlerini, howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýeti şöhlesiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-de çenli güýçli bolýar. Hemem günüň gyzgyn howry saat 20-de çenli dowam edýär. Şeýlede howanyň düzümindäki tozun bölejikleriniň kadadan 5 götürüm artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şoňdan baglanykda howanyň oňaýsy täsirini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy hemem Thomas Paslanyna günüň ýeti şöhlesinden goranmagy maslahat berýär. Mehriban elişler, bulary berk berja etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şoňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri wetlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.